Dördünji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň zindigisinden, ýaşaýşyndan gelip ýetdik dördünji jelese. Biziň rehberimiz, pygambarymyz, başlygymyz hem bu dünýe hem o dünýe bize dogry ýol kökezer. Ähmiýeti mowzu ynsany beter gyzykdyrýar. Adam bir zadyň ähmiýetini bilse, gerekliligini bilse, türkmen näme diýýär, gerekli daşyň agramy ýok. Onsoň şoňa wagt goýmaklyk. Onam şoňa malyňdan harç etmeklik kyn gelmeýär. Janyňdan harç etmeklik kyn gelmeýär. Ogluňyň şondan daş düşmeklik şol ähmiýetli bilen zadyňa kyn gelmeýär. Näme diýip şon şoň ähmiýetini bilipdirsiň. Gerekliligini bilipdirsiň. Ozam Allah teberek we taala Rabbymyz Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmekliginiň ähmiýetini Kuranda bir ýerde-de, iki ýerde-de, üç ýerde-de, inçeme ýerlerde açyklap-açyklap aýdypdyr. 53-lenji aýat Sure-i Nury baryp okaýdyk. Kul eti'ullaha we eti'ur rasul. Aýt eý Muhammed Mustafa şu ummatyňa eti'ullah Allanyň aýdanyna görä boluň. We eti'ur rasul pygamberiň aýdanyna görä boluň. Bäzi biziň aramyzda diýýärler bar-da. Aý şu Hudaýyň aýdanyna etsek-de boljak biz diýýär-de. Hudaýtagala diňe meň aýdanymy et diýmäpdir-de. Yzyndan jüdägäne pygamberine diýenini et diýipdir, bilýäňmi? Kul eti'ullaha we eti'ur-rasul, aýt eý pygamber şu ummatyňa, eti'ullah, Allanyň aýdanyna görä boluň, we eti'ur-rasul, pygamberiň aýdanyna görä boluň. Onsoň, fe in tewellaw, eý musulmanlar, eger Hudaý bilen Pygambere görä bolmadan ýüz öwürseňiz, fe innema aleýhi ma hummile, Pygambere ýüklenen zat näme? Tebligi din diýýär. Pygamberiň wezipesi näme? Fe innema aleýhi ma hummile, Pygambere borç edilen zat näme? Tebligi din, aýtmaklyk diýmeklik, o-da muň hiç bir kemini goýasyz. Wa aleýhi ma hummiltum, bize-de ýüklenen zat näme? Şoň aýdanyna görä bolmaklyk, şoň aýdanyna görä bar ýaşamaklyk. Emma näme diýýär? Ol ähmiýeti mowzuk şu taýda beter bolup bolýar. Wa in tuti'uhu, eger şo pygamberiň aýdanyna görä bolsaňyz, meň aýdanyma görä diýmekdir Hudaý taşlady. Pygamberiň aýdanyna görä bolsaňyz, näme bar? Wa in tuti'uhu tehtedu, eger pygamberiň aýdanyna görä bolsaňyz, tehtedu, hedaýat taparsyňyz diýýär. Näme diýip Hudaý taala öz adyny getirmäpdir? He, näme getirmäpdir? Çünki Kurany pygambere görä düşünmeli. Dehreti şoňa görä kylmaly. Nikany şoňa görä kylmaly. Azany şoňa görä çekmeli. Namazy şoňa görä okymaly. Zekaty şoňa görä bermeli. Arada hemme zadyň, Hudaý Tagalaň haýsy bir aýdan zadyny pygamberimize görä etmeseň, Hudaý Tagala menem kabul etmeýär. Ähmiýetli mowzu şejere möhüm bilýäňmi? Sen her näce Hudaý diýýär, her näce pygamber diý, her näce şerigat diý, ta zamaniki we in tuti'uhu eger şu Muhammedi Mustafa aleýhissalatu wessalamyň tertibine görä etseňiz diýýär, hedaýat taparsyňyz, ýogsam näme diýip aýtdyk bolýar? Gomrah bolarsyň diýip aýtdyk. We in tuti'uhu tehtedu, eger şo pygambaryň diýenini etseňiz, siz hedaýat taparsyňyz. We ma alar-rasuli illel belagul mubin, pygambaryň boýnuna däl meger bir äp-äşgär edip aýtmaklyk, oň wezipesi şo, ol aýdyp gidipdir, şeýle bir aýtdym diýýär pygambarymyz bize ýoly, size şeýle bir ýol goýdum men diýýär pygambarymyz, leýluha kenehariha, gije gap-garaňkydy gündiz ýalak diýipdir. Oň gündiz näjire bolmalyny bilýäňmi? Şeýle bir ýol goýdum size diýýär. Şeýle bir açyklap aýtdym diýipdir. Leýluha, gap-garaňky gije bolar, käwagtlar gije birden lamp gat, bark gat bolanda sämserekläp süýşýäň yzyndan gezýäň-ä. Mobaýl nirde-ka diýip aşak aýlap göz gözi görenak. Şon ýalak garaňkylyk ýoluny leýluha kenehariýa gijesi gündiz ýalak diýipdir. Size açyk ýol goýdum diýip. Onsoň şo taýdan Pygamber Hudaýyň yzyna düşmeklik her bir zatda, iýme bolsun, içme bolsun, geýme bolsun, ýatma bolsun, münme bolsun, heleý saklama bolsun, adam saklama bolsun, ataňa hyzmat etme bolsun, eneňe hyzmat etme bolsun, mamylaň bolsun, muaşyratyň bolsun, seferiň bolsun, aýagulaga münmede bolsun, aýakýola girmede bolsun, hammama girmede bolsun, saç daramada bolsun, sakgal daramada bolsun, murtuň kiçeltmede bolsun, Ha, emmanyň gylyny aýyrmada bolsun, her bir zatda. We in tuti'uhu tehtedu, eger şo pygamberiň aýdanyny etseňiz, hedaýat taparsyňyz diýdi. Hedaýat nämede? Resulullah aleýhissalamyň yzyna düşmeklikde. Şu wagtda 73 fyrka biz musulmançylykda. Şuň hemmesi eliniň göbegini etegine goýapdyr erkekleri. Ihdinas-syratal mustagim diýýär. Ýa Alla bizi dogry ýola sal. Ony näme diýip dogry ýola hemme kişi girenak. Köp namaz okaýarlar dogry ýola gir. Näme diýip? Çünki sünnete görä-de. We in tuti'uhu ýok. Pygambaryň aýdanyna görä bolmak ýok. Pygambaryň diýenine görä etmek ýok. Belki nagadar zatlar bar pygambaryň sünnetine ters. Görseň oňa ämin diýip ýa, kabul bolsun diýip gelip ýa, şo taýdan hedaýat gelenak. Şo taýdan hüjreli günbe-gün boşap barýar. Şo taýdan metjitde günbe-gün boşap barýar. Şo taýdan ahun mollaň kefinde, ulamalaň kefinde eser goýup-da, ýürekden täsir bar ahym, gaty almaklyk kyn bolguly. Onsoň şo taýdan sünnetiň hakynda ýazylan kitaplar bardyr. Nebi aleýhissalam öz ýaşaýşynyň syratynyň bar kitaby bar. Nygmat haý şular. Şu wagt sen Türkmenistana gitseň bar-a, terjimeli Kuran tapmak kyn. O syratyň hakyndaky dursun heniz öz dillerinde. Düşünip bilýäňmi? Namazy öwrenjek bolsalar bir iş. Namazyň manysyny öwrenjek bolsa bir iş. Bize Hudaý Tagala me diýip beripdir, näme diýseň bar, Syrat Resullany okaýaly. Namazy düşünip okymaklyga zähmet çekiň. Zähmet çekeýli. Kurany düşünmeklige zähmet çekeýli. Farsyny okymaklyga zähmet çekeýli. La ilahe illallah Muhammed Resulallany düşünmeklige zähmet çekeýli. Inşallah günbe-gün şoň berekedine hem dünýämiz, hem ahyretimiz inşallah abat bolar. Indi Pygamber Mukaddesanyň ýaşaýşyndan ikilenji bagşyna bardyk. Dünýä gelmekligi, oglanlygy geçdi indi. Indi jawanlygyna bardyk. On bäş ýaş, 20 ýaş, 25 ýaş pygamberçilikden öňünçä bir bolan ýagdaýlar bar. Birine oňa harbul fejar diýilýär. Harp diýen jeňe diýilýär. Fejar diýen bir jeň bolupdyr. Soňram Pygamber Muhammet 20 ýaşlygynda Halful fuzul diýýär. Ant içipdirler, fazyllar bolup bir zada bir ant içipdirler, merdanegiýe, adamçylyga, zalymlaň ellerinden mazlumlary nejat bermeklige, mazlumlara kömekçi bolmana ant içipdirler. Muňa halful fuzul diýerler. Yzyna Pygamberden tijaret etmekligi. Tijaret edipdi, şo tijaratyň gapdalynda Hazreti Hadije radiyallahu anha bilen Şonuň öýlenmekligi. Soramda şol pygamber Mekge Mekge pygamber ýetmeziniň öň ýanynda Mekgäni ýykmaly bolýarlar. Şu dört däne gürrüň bar şarada men başarsam hemmesini şu gije bereýin inşallah taala. Harbul fijar diýýäni 15 ýaşynda Resulullah sallallahu aleýhi we sellem jawan oglan-da. Täze bir sakgal çykyp barýan oglan, murt çykyp barýan oglan. Bir sorag-da bar-da, hop, Pygamber Muhammediň wagtynda din yslam-a ýokmuş. Ondan öňçe näme barmyş onda? Hop, biz özümiz rowaýatlarda okaýarys ki, Pygamber Muhammed aleyhisselam o Gary Hara, Kuhy Sura baryp ybadat etýänmişdik. Iki-üç günläp şeýle galýanmyşdyk, bir aýlap şeýle galýanmyşdyk. Hezreti Hadyja razyýallahu anha o gögüňe çykyp, haja giden adamlar bilýändir. Daş gögüňde. Şeýläk baryp-da azugasyny edip ýer içine tyk gaýdarmyşdyk, palança şeýle ybadat edermişdik. Pygamberimiz näme mebna bilen ybadat edermişdik? 28-nji aýat sure Zuhruf baryp okysaň, Ve cealeha kelimeten bakiyeten fi aqibihi leallehum yerciun diýýär Allah Taala. Şu Ybrahym aleýhissalamyň diýanatyndan Allah tebarek we taala şo zamanyň kafirleriniň arasynda, müşrikleriniň arasynda Ybrahym pygambaryň towhidyndan, imanyndan, agydasyndan, tertibi ybadatyndan we ja'alaha kelimeten bakiýe şolaň arasynda Hudaý taala biz şony goýduk diýýär. La'allahum ýerji'un şaýat ki şolar yzlaryna öwrülasyn. Ýagny şo zamanda-da kafirçylykda bolsa, butperestide bolsa, Ybrahym aleýhissalam diýanatyndan şolaň arasynda haky tapjak adama barmyşdyk ýaly. Ez jümle Waraka ibn Nowfal bir arap, arap bola-bola ýene mesihimişdik. Şu mesihiniň bunýady bilen ybadat etýärmişdik. Umumy haçlary, zatlary-da Ybrahym aleýhissalamyň diýanatyna görä. Pygamber Hudaý salam şo wagtda, şo on bäş ýaşynda, 20 ýaşynda, 25 ýaşynda, 30 ýaşynda Hudaý tarap ybadat etýär, Ybrahym aleýhissalamyň diýanatyna görämişdik. Onam şonda on bäş ýaşlygynda Pygamberimiz Goreýş diýen taýfadan Kaýs diýen taýfa bilen bir jeň bolýar. Pygamberimiziň agalary bar, doganlary, doganlar diýmän, agalary bar, dädeleriniň doganlary bar, agalary bar, ämulary bar, daýylary bar, zatlary bar. Şo Kaýs diýen taýfa bilen gylyçlap uruşýarlar. Pygamberimiz on bäş ýaşyndaky oglan. Şolar bilen bile jeňde atly, ulagly, gylyçly, tir-kemanly, zatly, şolar bile şereket edip, agalarynyň eline ok berip, gylyçlap, şo zamanda bar-a, şo suratynda, şolaryň arasynda urşup durýar. Näme delil ki, pygamberimiz bir myssyk oglan dämişdik. Gorkak dämişdik. Näme etjegini bilmän duran adam dämişdik. Haýra goşulýarmyşdyk, şeriň döwünde durýarmyşdyk. Şo jeňi hak bilipdir, şoň üstünde bar-a, şo jeňe-de goşulyşypdyr bar-a, agalaryna kömekçi bolupdyr. Onam soňram tagryban 20 ýaşynda dagy bir ant içmeklik orta gelýär. Halful fuzul diýerler. Half diýýäni ant içmeklik. Fuzul diýýäni üç nefer şol jemde ady fazylmyşdyk-da. Bir zada ant içýärler. Peýmany jawanmerdi. Pygamber Hudaýdan şoňa hemişe iftihar edermişdik. Hawa. Iftihar edip aýdarmyşdyk. Şo zamanda Zobeýt diýen bir taýfadan bir Zobeýdi diýen bir adam Mekgäň daş-töwereginden gelip Mekgede tijarata gaýtýar. Ýene aňry-bärsini satmana gelipdir-de. Biz Mekge diýlende bir ýatan bir çöl, Ybraýym pygamberiň salan öýi, gup-gury, hiç zat ýokmyka diýýäs-de. Dogry bag-bakja ýok. Emma Mekge şo zamanda-da merkezi buzurgy tijareti jahanyýmyşdyk. Şu älem jahandan täjirler şu daga üýşüp barahym tijaret ederlimişdik. Has-da haj möwsüminde. Üç däne uly kom bazary bar. Bazary Mujenne diýe, Zil Mejaz diýe. Olaryň uly-uly bazarlary bar. Älem dünýeden miwe bolsa şu dag ýagyp dur, nygmat bolsa gelip dur. Hemme tajirleriň üýşýän ýeri Zobeýt diýen bir adam obaçy adam şo taýda gelipdi bar ahym Mekgede aňry-bärsini satmana gelipdir bi. Bu-da Allah Tagalaň takdyrynden As ibn Waeli Sehmiň Sehmiýesinden düşýär. Baryp şoňa As ibn Wail diýenleri Hezreti Amr ibn Asyň dädesi. Amr ibn As, As ibn Wail. Şoň dädesi. Bu-da kyýamat ýok diýip berenleň biri şo zamanda-da. O dünýe ýok diýip berenleň biri. Pygamberimiz pygamberçilige ýetende-de şo gabrystandan bir süňk alyp, şu pygamberimiz şu ölenden soň direlmeli diýenlerinde şolar jak-jaklap gülerlemişdik. Hiý, boljak zatmyş diý. Muň aýtýan zadyň özi diýerlimiş. Şo biziň türkmenleriň arasynda bar. O dünýä gidip gelen bar diýýär-de, bilýäňmi? Şu ýarym ýa aklyňy işletseň, o dünýä gidip gelen-de, pygamber gidip gelipdir, indi ýarym ýa aklyňy işletseň, kyýamatyň haklygy belli bir zat. Olar şoňa jak-jaklap gülerlemişdikler. Ant içerlemişdikler, Hudaý Taala ki Hudaý ölüleri direltmer diýerlemişdikler. Kafir özi, muşrik özi, ýöne Allah Taalaga ynamy bar ki Hudaý bar. Wagsamu billahi jehde eýmanihim la ýeb'atullahu men ýemut Wagsamu gasam içdiler kafirler billahi Allah Tagalaga jehde eýmanihim güýçli gasamlaryny nämä gasam içýärler la ýeb'atullahu men ýemut Allah Tagala ölüleri direltmer diýip gasam içýärler çykdy. Onam şeýan Has ibn Wail şo zamanda pygamberiň wagtynda täze pygamberiň dawat berip wagtynda gabrystandan bir süňk alyp gaýtýar. Adamzadyň süňküni. Oňurgadyr, gabyrgadyr, çüýrük süňkmüşdik-dä. Şo çüýrük süňki Pygamberimiz gözläp ýör Mekge içinde aýlanyp. Nirede şu Muhammet diýip. Aýlana, aýlana ahyr Pygamberimizi tapýar. Fefettehu beýne ýedeý. Pygamberimiz gelip öwre şo süňk şeýle awratdy diýýär. Onuň üçin ýere berip goýberdi süňki. Ýa Muhammet, eýeb'asallahu hada ba'de ma alim? Allah şuny direldermi diýipdir. Ne ýaparyn şu çüýrük süňk direlmeli diýipdir. Şu akyllar şony kabul etmeýärmiş. Milliardta jeset ýatyr şol ýeriň aşagynda. Gömülip gidipdir. Ene kim, ata kim, kaka kim, hiç kim bilenok Hudaýdan gaýry. Şolaryň hemmesini ertir kyýamatynda direltjek, ne ýaparyn direlmeşi diýipdir-de. Pygamber Aleyhisselam naam, hawa diýipdir. Ýeb'atallahu hada. Allah Taala şuny direltjek diýipdir. Sümme ýumituke inerken seni öldürer diýipdir. Sümme ýeb'asuke ine göre girdiň, ruhuň öwrülepdi janyň şol jesediňe girip, sümme ýudhiluke nara jehennem seň gabryň lawurdap duran ot bolup dur diýen bolar diýen gürrüňi aýdan şodur. Kuranyň aýatlary inýär. Ahyryn aýa haýy Kuran. Awalem ýaral insanu anna halaknahu min nutfe fe iza huwa hasimun mubin awalem ýaral insan aýa şu kafir ynsan görmeýärmi? Kyýamat ýok diýip duran ynsan görmeýärmi? Anna halaknahu min nutfe ki biz Allah şony bir damja suwdan ýaratdyk diýýär. Özüň gözle diýipdir-de. Kyýamata ynanasyň gelýär. Kyýamatyň barlygyny ýagyn edesiň gelýär. Ýürekden ynanasyň gelýär. Käwagt şek gelamaty bar ýüregiňe. Awalem ýaral insanu aýa şu kafir ynsan görmeýärmi? Kyýamat ýok diýip duran. Enna halaknahu min nutfe, Ki bizi Allah şon bir damja suwdan ýaratdyk. Fe izâ huwe hasîmun mubîn, Gör bu ynsany, bu günki gün bize duşman bolup ýa diýýär. Duşmanlygy näpanym? Kyýamat ýok diýip aýtýar diýýär. We zaraba lenâ meselâ, Bize Allahy mesal urdy, Allah başararmy ýa başarmarmy diýip. We nesiye halka, Öz hylgatyny, öz ýaradylmyşyny unutdy diýýär. Gale men yuhyil izame we hiye ramim, Aýtdy diýýär, Men yuhyil izam, Süňkleri kim direltjek? We hiye ramim halyňky çüýrüp ýatan süňk. In hama adam ölügini çüýrüp ýatan süňkle, süňk-de galyksyz. Kim direltjek? Aýt şoňa diýýär. Kul yuhyiha-llezî enşâhâ awwala merra. Aýt, ol Allahy direltjekkä ol şony ýokdan bar etdi diýýär. Birek ol nirdemiş? Maňa oturyp Kurana fikr etmek gerek-dä. Ve lekad halaknal insane min sulaletin min tin. Gatden Allah biz ynsany ýaratdyk palçyň çekidegi hulasasyndan. Sümme jealnahu nutfe. Bir damja suw etdik soňra. Fejealnahu fi kararin mekin. O gaýym kararga inen göwresini jaýladyk. Sümme halaknan nutfete alaka. Şu bir damja suwy diýe gara gan etdik. Şuny ýadyňa sal görde, biz şu damja suwum içdik bir gün. O eneň göwresine gaçypdyrys-da. Hiç kimde habar ýok. Fehalaknan nutfete alaka. Soň gara gan etdik diýdi. Eneň göwresinde. Şu wagtda millionha çaga gara gan bolupdyr. Fehalaknal alakate mudga. Gara gany diýýär, bir bölek et etdik diýýär. Fekesewnel izame lahma. Soram diýýär, şony diýýär, hawa. Soram diýýär, süňk etdik diýýär. Fekesewnel izame lahma. Soram süňküň depesinden et et geýdirdik diýýär. Summa enşe'nahu halkan ahar. Soram şoňa jan berdik diýýär. Fetebarekallahu ahsenul halikin. Ne gadar babereket Allahy ki, behterin endaze kunendegan. Summa innekum, ýöne şuny ýadyňa sal göde, şo geçen ýaşaýşymyz-da şu dünýä gelýänçä. Hiç zatdan habaryň ýok. Dünýä getiripdirler. Summa innekum ba'de zalike lemeýitun. Ondan soň siz gat'an ölersiňiz diýýär Hudaý Tagala. Gat'an siz öljek. Summa innekum, soram, ýewmel kyýameti inde rabbikum tahtesimun. Ertir kyýamat gün öz Rabbyňyz Allaň ýanynda urşarsyňyz diýýär. Sen etdiň, sen gümrah etdiň, sen azdyrdyň-da meni diýip ýotada urşarsyňyz. Arada biri diýdi-de maňa, Bi ahun siziň gürrüňiňiz tökelmeli dälmi diýdi-de. Men gürrüň tökelmeýär dosty. Gürrüň jennete sag-aman aşmasaň jähennemde-de gürrüň bar wallahi. Ha, jähennem üçin durşy dawa. Näme diý, sen etdiň-de, sen etdiň, sen etdiň-de, sen etdiň. Dawasyz ýaşaýşa çykjak bolsaň, şu dünýede haka uruşmaly. Hakyň haklygyna uruşmaly, ýogsam dawa adamzadyň başyndan ta ebedül-ebed bolup durjak gardaş. Jennetde ulukan dawaly, bagyşla jähennemde ulukan dawaly bar, şu zatlaryň üstünde. Sen etdiň-de, sen etdiň diýip aýdýar. Ine As ibn Wail ýaňky Zubeýdiň matasyny alakanam pulum ber, aňyda dur diýipdir muňa. O pulum ber, aňyda dur. Gyljynda bolaýlap gelama diýipdir. Pul diýip gelme diýipdir. O çäräni tökedip, bu-da bar-ýoguny getiren adam, obaçy adam. Zat hurmasydyr, narydyr, zat haýsy bir zadydyr, bar-ýok zadyny aňyrda dur diýip dur, bu çykyp gidýär. O çäräni tökedip, oň ýanyna barýar, oň ýanyna barýar, oň ýanyna barýar. Aý, oňa bardaş bir zat diýip biljekkä. Mekgäň guldurdy ýa-da, Mekgäň başlyklarynyň biri. Oňa zat diýip başarjakkä. Aý, oba söz başarjakkä, oba söz başarjakkä. Onsoň ahyr gelip Mekgäň sähinde, Ýa magşerel Kureýş diýen ýalak, Eý, adamlar, eý, Kureýşiň adamlary! Ýa ähli Mekge! Hel minkum rejulun reşid, eleýse minkum rejulun reşid, Siziň araňyzda bir ýol tapan adam ýokmy? Bir gaýratly adam ýokmy? Bir edermen adam ýokmy? Bir mazlumyň elini tutjak adam ýokmy? Näme boldy, näme boldy? Bir näsag jawan oglan mundan daşyna üýşýärler. Näme boldy? Onça As ibn Wail meň matamy alygly, men Zubeýt taýfadan, men şeýle-şeýle, men pulum bermändim. Şeýlemi hawa, jawan oglanlar bir näsag üýşýärler, şol jawanlaryň biri-de pygamberimiz şol. 20 ýaşyndaky jawan oglan läp men diýip beren wagty Niräk gideliň, ýör gideliň. Abdullah bin Jed'an razyýallahu anhuň öýüne barýarlar. O wagt musulman bolan Abdullah bin Jed'an şoň öýüne barýarlar. Üýşýärler, jawan oglanlar. Onsoň bir zatjyk iýýärler. Onsoň ant içýärler. Halful fuzul. Ne halful fuzul lakypdyrlar. Şoň şu taýda Fazl ibn Fuzale diýip, üç däne Fazl barmyş şularyň arasynda. Kän jawan oglan, üç däne adam Fazlmyş. Fazl ibn Fuzale, Fazl ibn Wedaa, Fazl ibn Haris. Halful Fuzul lakypdyrlar. Ýagny Fazlyň ant içeni, ant içýärler, peýmany jawanmerdi. Ki mundan beýläk her kim zulm etse, şo zalymyň öňünde durmalydan. Zulm etsele, mazlumyň hakyny alyp bermeliden. Ant içýärler, ýörüň onda. Üýşüp urýarlar kimiň öýüne? Ýaňky As ibn Walyň öýüne barýarlar. Näme? Ber muň hakyny diýýär. Bir topar jawan oglan eli gylyçly gardaş gapydan gelipdirler. Çäreni tökedip, hakjany berip diýýär, ýola saldy diýýär. O Pygamber aleyhisselam şol ähdi peýmany ki şu zamany Kureýş şol kafirleň wagtynda şu kafirler bilen hemra şol äht baglaşypdyr, şoňa hemişe yftihar edip, Lekad şehidtu ala dari Abdullah ibn Jed'ane halfen, Gat'an men şaýat boldum bir ant içmeklige Abdullah ibn Jedanyň öýünde, Uhibbu, men beter gawy görýän, şoň ýerine maňa gyzyl düýeli-de berilmesin diýipdir. Şo kasam men beter gawy görýän, Welew doa eger men şu wagtda şoňa çagyrylasam, şeýle bir ant içmekligi men oňa wada berdim, men ýene şoň üstünde duran diýipdir diýip. Öz şony yftihar edip aýdardy diýip bilýäňmi? Halful fuzul lakypdyrlar. Pygamber sallallahu musulmançylykda pygamber bolýar, zat etýär, şoňa yftihar edip aýdardy diýip. Şeýle şeýle men şoňa heniz-de duran diýip aýtdy diýip. Kä zatlar bolýar-da, halful fuzulla, ýani adyny gözleýände başga bir zat ýalak-da, biziň aramyzda fuzuly näkon diýýärler-de bilýäňmi? Halful fuzulyň manasy bilen bolan zat jur gelmeýär bilýäňmi? Şu wagt öz fykymyzda-da nagadar zatlar bar, düýn-de bir şuny sorady menden. Şu haram magyz näme diýýär-de? Goýunda haram magyz bar diýýärler-de. Sygyrda-da haram magyz. Haram magyz, haram magyz näme? Haram magyz diýýärler, ýilge diýýärler. Süňküň ortasynda ýilik bolýar, süňküň içinde ýilik bolýar. Bir-de büýleň urgan ortasynda ýilik bolýar, bilýäňmi? Şoňa haram magyz diýýärler-de. Ady haram magyz, iýmeklik halal ýöne. Ady dogry däl-de, ýöne özi halaljak zat ýöne. Mal-garadan näçe zat iýmek dogry däl ki, ýedi zat da bar. Ol peşew jaýy. Ine, peşew jaýy. Erkeňki bolsun, orkalysyňky bolsun. Ýa hamana ol häkini, onseýini bar ahym. Erkeň bar ahym etegindäki sallanyp durany. Adam tutmajak bolýar. Hawa, o-da haram. Hawa, oňam ol ýaňky zäheri bar ahy, o-da haram. Damak gany haram. Ha, şol ýa hamana etiň içinde mäz bolsa bilýäňmi? Mäzle bar etiň içinde ýa-da bir meriz malla bolýar-da, şo-da haram. Şo zatlary iýmek dogry däl. Ol haram magyz diýýärler. Kist. Hawa, kist zatlar bolýar-da, o şo zatlar haram bolýar. Onam indi bu boldy pygamberimiz şu 20 ýaşyndaky eden anty. Bizde näme ders bar şunda? Ders şuňsyn ulamalar şuny aýtýar ki, şu wezde şu ant içmeklik, şu peýmany beraderi aleýhi zalym bir wagtda bolupdyr ki, musulmançylyk ýokmuşdyk, taraplar kafirmişdik. Pygamberimiz dogry musulmanmyşdyk, Ybraýym pygamberiň dinindemişdik. Emma kafirler bilen arkalaşypdyr. Şu günki günde bizem öz musulmançylygymyzda haýsy bir haýry iş görseň, hamana ony marahym Saňa diýsem barahym, ermenili ýörüssin. Bilýäňmi? Ýa sen başga biri ýörüssin, fark etmeýär. Haýyr işe goşulmaklykda tarap musulman bolsun, kafir bolsun. Wagty ki sen görýäň başlyklar bir hyýanat etjek adam däl, bir salyh adamlar bolýardy her gaýsynda. Haka hakdara beripdir barahym bir mazlumyň elini tutjaklar, bir garyplara kömekçi boljaklar. Şon ýaly zatlar biziň de goşulmaklygymyzda hiç bir irat ýok ýani. Hetmi tarap musulman bolmaly, palan bolmaly. Musulman bolsa ki oňa ýeter zat ýok. Musulman bolmanda bilende haýsy bir haýyr işe goşulaňda şunda bir hiç bir irat ýok ýani. Osam. Soňram Resulullah aleyhisselamyň tejaraty orta gelýär. 20 ýaşapdyr. 25-de ýaşanda Pygamber aleyhisselam şu awwaldan öz aýagynyň üstünde durmaklygy gawarýarmyşdy. Hazreti Ebu Talybyň Oglan-uşagy kän, hars-harjaty kän, garaz şoňa rehmet boljak ýa oglan goýun bakypdyr bilýäňmi. Soňram suratynda iri tejarata ýarypdyr. Tejaratda-da Mekge-i Mukarreme bir tejarat ýeri özi. Şama gitýärler, zada gitýärler, töweregini tejarat etýärler. Ozam şo taýdaky tajyrlaryň biri-de Hadije-i Kubramyş, razyýallahu anha. Hezreti Hatyja şo zamanda 39 ýaş, 40 ýaşynda, ondan öňçä-de iki däne äre barypdyr. Ebu Haile Teými diýýär, Atyk bin Aýly Teými diýýär. Hind ibn Zurara diýip aýtýarlar adyna. Öňçe iki däne äre baran, ondan soram kän adam muňa aljak bolup barypdyrlar. Şun El-Afife Et-Tahire lakamyşdyr. Pakdamen, arassa. Görnükli, owadan zenana, sylagly zenana, hormatly zenana Mekgäň başlyklaryndan köpden-köp şoňa gudaçylyga barypdyrlar. Hiç haýsyny kabul edenakdy. Habar ýetýär Hezreti Hadyja şeýle-şeýle Muhammet bin Abdullah aleýhissalatu wessalam tejaret etýär. Ahlagy gawy. Kän peýda bilen gelýär. Edebi gawy, ehtiramy gawy. Muny kän öwýärler. Oňa Hezreti Hatyja adam iberýär. Muhammet meň ýanyma gelsin diýýär. Oň gelýär, o zamanda mährem ýok, namährem ýok, bu zatlar ýok-da. Ony şeýle-şeýle ýa Muhammet sen maňa tijaret etseň diýýär. Men halkdan saňa ezafa bereýin diýýär. Tijaret etseň maňa diýipdir. Bolýar. Tijaret etme bolýarlar, bir mugdar pul berýär, zat etýär. Mekgeden almaly zatlar alýar Pygamber Huda salam, düýä ýükläp Şama gitýärler. Hezreti Hatyja razyýallahu anhanyň Meýsere diýen bir gulamy barmyş. Şo gulamyny-da Pygamber Huda salam ýanyna berýär. Kömekçi saňa diýipdir. Otam şondan gitýärler, kän peýda bilen öwrüp gelýärler. Hamana başga täjirler bir aman on million gören bolsa, muňky 80 million. Beter kän peýda bilen öwrüpdir. Otam bir Meýsere-de Pygamberimiziň oturyşyndan, turuşyndan, ahlagyndan, edebinden, hormatyndan, gijeki ybadatyndan, şu zatlary görüp, sadagatyndan, aldamaýanlygyndan gelip Hezreti Hatyja Eý, goý, Muhammet çijir adam, men owal eşidýärdim gawulygyny, ýöne şu şuporym ha, edebi şuporym, ekram şuporym, ahlagy şuporym, ha, gaharlanmasyzlygy, güzeşt etmekligi, dogruçylygy, sedagaty şeýle bir öwýär Pygamber aleyhissalamy, ki Hezreti Hatyja razyýallahu anha özi, özi höwes bolupdyr ýöne. Özi höwes bolupdyr. Onsoň şondan bir däne boýdaşy bar, Nefise bente Muniýe diýýär. Şu Nefisäň üsti bilen Pygamber Muhammet sallallahu habar ýetirýär. Şeýle şeýle men sen bilen malahym toý etmeklige teýýar diýip. Bir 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 zatda bolýar da, bir zatda bolýar biziň şu ferhengimizde teleke bolýar da. O zamanyň ferhengi bilen bu zamanyň ferhengi fark etýär. Hama şu Hazreti Hatija, Hazreti Aýşe razyýallahu anha pygamberimiz 9 ýaşynda alypdyr da. Oňam molhetliň ýürekleri ýarylyp barýar. 9 ýaşynda gyz alypdyr, falan edipdir. Baba dur, bir näse dur öňünçe. Oňa 1400 mundan bolýar 9 ýaş. O zaman 9 ýaş bilen zaman 9 ýaşy nagadar parh etmeli. Heýkeli näporum, iýmiti näporum, daýawlygy näporum. O zamanyň adamsy. Ondan soranda babajan, Arus hanym-da razy, damat-da razy, saňa näme? Pygamberimiz şo bilen palança ýyl ýaşapdyr. Hezreti Hadyja pygamberimizden soňam bir 46 ýyl-da ýaşaýar. Arus hanym şikaýat etmändir damatdan men garry adama berdiň-de diýip. Şulaň bara hem bir gabat ýerine bara hem basylýan ýaly. Şol at dakjak bolmaly. Saňa näme, damat-da razy, Arus-da razy. Size ýetmäpdir kim o? Şeýdämi şo, Ahun aga? O size ýetmäpdir kim o? O zamanyň ferhengi. O zamandaky zatlar. Onuň ne taryhy-da gözleýäňde bar-a. Taryhy-da gözleýäňde şu kişejik 9 ýaş, 10 ýaş näki bilen durmuşa çykyp öýlenenler az däl. Şu kafirleň öýlenenler az däl. Nagat adamlar bar ýaly. O zamanyň ferhengi. Sen şu wagt o-da, men oglanka ýadymda-da bir zenana türkmen, baş türkmen erkek balak geýse, ýü, falanyň gyzy erkek balak geýipdir diýerdiler. Şony geň galardylar bilýäňmi? Biriniň juranyň gapdaly deşik bolsa, pyňk-typyňk gülerdiler. Indi özi ýyrtýar juranyň gapdalyny bu gapdalyny şeýle. Hamana şo şi ferhenk bolupdyr da indi. Nagada zatlar bar, şo zamanda irat bilinmeýärmişik bilýäňmi? Şo zamanda irat dälmişik. E bu gün şondan irat aljak bolýarlar. Om Hezreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem wagty ki şeýle bir ýagdaýy görýär, ohm Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem özi agalaryna habar berýär. Pygamber sallallahu höwes bolýar. Agalaryna habar berýär. Osam ýaňky Hezreti Hatyjaň bir agasy bar. Amr ibn Esed diýerler. Agalary gelýär Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem gudaçylyga gelýärler. Oşa suratynda-da toý etýärler. Şo zamanda-da Mekge-i Mükerremede dört forum nikah barmyşdy. Üçüsi halys zynamyşdy. Biri şu dogry toý bizi toý etýär, mähriyeli, zatly, äýne şimişdi. Üçüsi halys zynamyşdy. Ondan bäzem bir sorag bardy ortada. Şu Hudaý saklasyn, Hudaýsa zynaň üstünden bir dünýä geläýen oglanjyklar bolýar-da. Zynaň üstünden dünýä gelen oglanjyklar bolýar. Şolaň wezýeti näme diýip soralýar bilýäňmi? Şu şu zaman, şu zamanda barmyşjyk şo. Pygamber Hudaýdan wagtynda Pygamber sallallahu öwünçä nagadarha weledi zynana dünýä gelipdir. Yslam näme etdi? El-Islam ýehdi ma kana qablahu. Musulmançylyk ol näme bolsa hemmesini batyl etýär. Şolar resmiýete tanylýarlar. Atasy kim, enesi kim belli bolýar-da. Şu günki günde Hudaý saklasyn şeýle bir ýagdaý orta gelse, o owal şu ene-ataň özüne tabşyrgy. Toba ediň halysana, bu gürrüňi hiç adamyň ýanynda aýtmaň. Ki şeýle boldy diýip. Bir günä edipdirler, Hudaý tarap batyrypdyr, indi şuny adama aýtmaly däldi. Oşa suratynda şony oglanjygyň özi aýtmaly däldi. Şu erteki güne başaşaklyk getirýär-de. Eger eh ýanynda biri şeýle bir zat belli bolup-da. milletiň arasynda şonýalakdan dünýä geler diýip bilýärse, musulmançylykda ejazamyz ýok şoňa utanç bermeklik, ar bermeklik. Şoň pygamberimiz gorkupdyr, Men aýýara ahahu, her kim doganyny utandyrsa, ar berse diýýär-de. Aý sen-nä palanydan bolan nämi, sen-nä palany dämi, o ogly palanydaýda diýip utanç berse, ölmäki öz başyna geler diýipdir. Şondan hakynda gaty Allatagaladan gorkmaly. O bir hataň üstünde bir hata bolupdyr-da, şeýlemi? Aýtmaly-da, diýmeli-de, şo tugrusynda rahatjak ýaşabermeli ýa. Otam şo dada Pygamber Hudaý muny kabul etýär. O şo tugrusynda toý etýär Allaham. Eý, şu wagtky toý mähriýeli, zatly. Hazreti Hatije radiyallahu anh 40 ýaşynda, Pygamberimiz da 25 ýaşynda. Şu da ulakan bir delil ki biziň Pygamberimiz hiç o da haý-höwesiniň ýüzüne dämişdi. 25 ýaşyndaky men diýip duran jawan gelýär 40 ýaşyndaky zenanany alýar. O da owal täze iki däne-de toý eden, iki däne owal bar ahim äre baran. Ta Hazreti Hatije dünýeden gitýänçä-de hiç kimde bar ahim ýadyna düşenak ýa. Ondan soňraky toýlarda ki şu 11 däne zenana bişip-de, şo dokuzy şoň haýatynda ýaşaýşynda bolýar, şoň bar ahim dokuzyň Barahym, sekgisi näme, dul zenana. Ýanynda bolsa oglan-uşagy bar, zady bar. Onda-da bir maslahat gerekdi alnypdyr. Bir maslahat gerekdi, bir din-diýanat ösün. Şoňa görä biz pygambaryň erkek adamlar näme etýär? Erkek adamlar pygambaryň daşary ýaşaýşyny görýärler. Zenana näme, pygambaryň içeri ýaşaýşyny görýärler. Olam her gaýsyndan bir zat bar diýanatymyzda. Oň şo taýdan şo zamandäki sahabalaň muftileri wagtyky Pygamber Hudaýa içer ýagdaýyny ýagdaýlarynda bir ýagdaýyny orta gelende bilmeýärler-de näme etmeli kaşda-da gosluň hakyna näme etmeli. Muny kim görüpdir heleýleri görüpdir-de. Bir zat-da bilmände şu heleýleriniň ýanyndan şoňa jogap taparlarmyşdyklar. Hezreti Aýşaň ýanyna bararmyşdyklar. Şoň hakynda sen pygamberden bilýän zadyň ony men bilýän diýen. Şoň gosly şo taýda bolugylla. Nähor gosl etmeli, haýsy ýagdaýda gosl etmeli, nähor bolmaly, şu zenanalar bilýärler. Şularda bir hikmeti bar ki, Hudaý Tagala pygamberimize şuja ejaza beripdir bilýäňmi? Şu ejaza. Onsoň ýene bir zat bar. Biz ki biz atly adam, şu ak towuk iýip beren adam biz. Bizi eger tabanaýyň bolsa dördini almaga ejaza beripdirler. O pygambaryň güýji ýüz erkegiň güýji diýýär. Bilýäňmi? Ýüz erkegiň güýji, nagat güýç bolmalynda Kibar ahim bu zatlaryň hakynda hatda hadysda gelýär-de, Pygamber Muhammet şol gudrat-y merdanegisiniň hakynda gelýär, fakat ikindi bilen agşam arasynda dokuz zenanyny aýlandy diýýär-de. Näme? Kim edip biler şuny? Ikindi bilen agşam arasynda dokuz zenanyny aýlanypdyr Pygamber Muhammet. Syrany hadysda gelýär. Gudratyna gezek gaza, şo jüre gudratly ýöne bu zatlaryň yzynda däl-de, bu zatlaryň yzynda däl. Onsoň şonda Hazreti Hatyja radiyallahu anha toý etýärler. Otam ýaşaýyş başlaýar, tejarat başlaýar, zat başlaýar. Otam ta ki şu aralarda Mekgäni ýykmaly bolýar. Mekgäni ýykmaly bolýar. Arada pygamberiň bir izdiwajyndan bir alma noktalary aýdaýyn men. Hazreti Aýşe radiyallahu anha, Hazreti Hatyja radiyallahu anha özi Pygamber Muhammed sallam bilen näçe ýaşapdyr? 65 ýaşynda dünýeden gitdi. 25 ýaşapdyr. 25 ýyl ýaşapdyr pygamberimiz bilen. 10 ýylda pygamberçilikden içdi. On ýylda pygamberçilik demişdi. Ol Şäbe Abi Talypda dagyň arasynda gabaýarlar üç ýyllap. Şo tada şo bilen we şo tada galyben aýrylýar. We şoňa Amul Huzn ýakýar pygamberimiz. Şo ýyla ýani gam ýyllakdyr we Hadyja ölende. Soňra pygamber Hadyja şoň wagtyn wagtyn ýatlaýar muny Hadyjany zenanlaryň ýanyna. Ol 65 ýaşynda 70-iň bäri ýanyna indi. Garry zenana. Oňa Hezreti Aýşe razyýallahu anha, Ýa Resulallah, sen zor şu garry hili ýatlap ýaş diýipdir. Biz bada diýen gürrüň da, bilýäňmi? Sen şu zor Hezreti Hadyjadan gürrüň etýäň diýip. La wallahi diýipdi. Amenet iz keferen nas diýipdi. Wa saddakani iz kezeben nas diýipdi. La wallahi, Allah bilen kasam beýle däl diýipdi. Ol seň aýtýan zenanaň däl. Amenet bi iz keferen nas. Maňa iman getirdi, ol wagt ki adamlar maňa kafir boldy diýipdi. Wa saddakani iz kezeben nas diýipdi. Men tassyk etdi ol wagtky adamlar maňa ýalançy diýip aýtdy diýdi. Wasi'ani bimalihi iz harameni'en nas. Adamlar meni mahrum etdiler, o Şäbe Abi Talypda gabadylar. Şo wagt meni maly bilen şo gadar maňa kömek etdi. Wa razakaniallahu minha al-walad bigaýriha. Allah Taala maňa şondan oglan-uşak berdi, başgasyndan bermedi diýdi. Dört däne gyzy bar, Zeýnep bar, Rukyýe bar, Ummu Kulsum bar, Fatyma bar. Dörtüsi kimden? Hezreti Hadyjadan. Taýyp bar, Tahyr bar, Abdullah bar. Kasym başga oglanjyklaryň atlary-da pygamberden. Üç däne oglanjyk bar, hemmesi kimden? Hezreti Hatyjadan. Fakat diňe Mariýe Gibtiýeden bir däne oglanjyk dünýä gelýär, kenizinden. Oňa-da Ybrahym dakýarlar, diýýände näme etýär? Aýyrylýar ýa. La wallahi diýdi, siziň gadyryny bilmersiňiz diýipdir, bilýäňmi? Oşa bolan zenan diýdi. Oşa suratynda Sada ýene bir nokta bar da, tarapyň şu biziň türkmenimiz bar ahym belli belli hewli düşümli bolmasa dul almana razy de. Dul bolsa bolsun. Dindar bolsun, bilýäňmi? Diýanatly bolsun. Pygamber 40 ýaşynda öýlenipdir. Diýanatly bolandan soňra dul bolsa bolsun, näme aýyp bar? Ha şunda bir irat ýok ýani. Şuny bilem diýanat taýdan. O diýanat taýdan şunda-da irat ýok. Sahabalaň arasynda gyzy gawy bolsa, gawy oglana özi peýam berýär. Men gyzymy saňa berjek diýmekdir. Oşa suratynda bar ahym hem bir biziň ferhengimizde şeýle jaf taýda-da ýok hem diýanat taýdan bar şunda bir hiç bir irat ýok musulman doganlar. Onuň şu suratynda şulardan ders almaly zat. Bir ders almaly zat näme? Tijaratda Pygamber öz eliniň zähmetinden iýýär. Hadysda gelýär, Ma akala ahadun ta'aman kat Hiç bir adam bir taam iýen däldir, haýran min en ye'kula amen ýedihi diýipdir. Bir adam öz eli bilen işläp çykarandan iýse, şondan arassa taam ýok diýipdir Pygamber aleyhissalam. Eliň zähmeti da, karger adam, zähmetkeş adam, şol aňrybaş şol arassa taam şo diýýär-de. Şondan gowy taam ýok. Aýagyň üstünde durmaklyk, zähmet çekmeklik, bilýäňmi? Ha. Bilansy eliň halka sermesizlik. Şule musulmançylykda bolmaly. Az to hereket, az Huda bereket de şeýdem. Bizden gymyldamaklyk Hudaý bermeli. Ýöne Hudaý tarap berjek diýip öýde otursaň, Kimýaý Saadetde men bir metlep okydym. Hazreti Omar razyýallahu anhu metjide barypdyr diýip. Bir topar zikir, Kuran çykanak diýip metjitden. Oň nädip otyň diýipdir, biz biz mutewekkelin diýipdirler. Biz tewekkül etýänlerden. Çykarypdyr, çykyň diýipdir. Tembelsiz diýipdir. Gidiň işläň diýipdir, bilýäňmi? Depeden gyzyl kümüş ýagmajaga bel diýipdir. Depeden gyzyl, gyzyl kümüş ýagmaýar. Ýöne doga edeniň bilen bilýäňmi? Hudaý berjek bolsa, bihisap başy bilen sebäbidir. Ýöne asyl tertip näme? Zähmet çekmeli, halal çörek gazanmaklyga. Hudaý öňe saljak bolsa, kim yza saljak eken seni? Oň şu taýda inşallah ryzky halalyň ýerinde gezmeklik hem Pygamberimiz öz tertibinde. Haýsy bir iş bolsun, adamzada hiç bir iş utanç däl ýaly. Roftager bolsun-da, ýaňky ýollarlar süpürýärler bar. Her bir iş bolsun, erkek adama utanjy ýok. Erkek adam iňki ýaman näme? Birini diläp almaklyk. Dilemeklik bilýäň, iňki erkek adama teleke zadyň biri şol ýaly. Otam şu suratynda şu günki günde öýlenmeklikde-de bar ahim, gaty jawan doganlam beş wagt namazyňyzda doga ediň gawy zenana. Beter möhüm zat. Zenanaň gawy bolmasa bar ahim, diýanata görä ýaşamak kyn bolýar. Otam doga etişimiz ýalakda istiharasyz iş etmäýli. Şu beter möhüm zat. Istihara bilen işlemizde öýlenjek bolýaň istihara et, iş tutjak bolýaň istihara et, sefere gitjek bolýaň istihara et, maşyn aljak bolýaň istihara et. Haýsy bir işde bir maslahatly adamlar bilen maslahatlaşmaklyk, maslahat bermese el çek. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Isterşidu al-akil we la ta'suhu fetendimu. Akylly adam bilen maslahatlaş, aýdandan çykma, peşiman bolarsyň diýipdir. Teräşkar ýaşjak, juşkar ýaşjak, haýsy bir iş tutjak, şol işde tejribekär adam bar, tejribe tejribe edipdir da ol. Maslahatlaş, aý el çekme diýse el çek şondan. Öňe gitme. Ýa maslahat diýse, om istihara okymyn, iki rekat nefil namaz okym, işiň Hudaýa salmak. Şu günde musulman doganymyz şu akyla deň bolamda, men baryp Ýezde barýan diýdi. Näme diýip? Biri bilen ortak seramik aljak men diýip barýan. Istihara okydyňmy sen diýdim. Ahunyň adyny eşitdim, öz näme bilen bilemok diýdi. Haneke Pygamber Hudaýdan şu nagt tabşyrypdyr. Pygamber Hudaýdan hadysynda gelýär-de, sahabalar diýýär, Kana Resulullahi sallallahu aleyhi ve sellem Pygamber Hudaýdan hemişe yuallimu ashabahu al-istihara fil umuri kulliha. Ýaranlaryna hemişe hemme ýaranlaryna hemme zatlarda istiharany öwrederdi diýýär. Kema yuallimu suratan minel Kuran. Kurany öwretşi ýaly istiharany öwrederdi diýýär. Istihara diýenleri näme? Işiň Hudaýa salmak. Iki rekat nefil namaz okaýaň. Ýa Allah palany men gahymdan gelipdi, o gyzymy aljak diýýär. Ýa Allah palany men gelin edip aljak. Maşyn aljak. Ýa Alla, dinime, dünýäme, ahyratyma haýrym ýa Alla ugrukdyr. Ýogsam ýa Alla meň başymda şol sag owadan dogasy bar Arebi. Allahumma inni estahiruke bi ilmik we estagdiruke bi gudratik we es'eluke min fadlikel azim fe inneke takdiru we la akdir we ta'lemu we la a'lem ente allamul guyub. Allahumma in kunte ta'lemu ýa Alla eger bilýän bolsaň enne hazal emr şul iş diýeňde şu işi ýüregiňe salýaň. Haýrul li maňa haýyrmy fi dini dinim hakynda we meaşi günoňşum hakynda we akybet emri soňumyň hakynda. Fakdurhu li, ýaraşy maňa mukadder et. We ýessirhu li, ýaraşy aňsat et. Summa barik li fi, bereket ber ýa Allah. We in kunte ta'lem, ýa Allah eger bilýän bolsaň, enne hazal emr şul iş diýeňde, ýüregiňe salýaň şol işi. Şerrun li, maňa şer bolsa, fi dini, dinim hakynda. We maaşi, günoşum hakynda. We akybeti emri, soňumyň hakynda. Fasrifhu anni, ýa Allah şony menden daşaldawur. Wasrifni an, meni-de şondan daşalt. Wagdur lil haýr haýsu kâne, nirä haýr bolsa ýaly ugrukdyr, sümme ardini bih, meni şoňa razy et diýýär. Şu dogany öwrenmeli, düşünipjik okysaň, doga arebi doga, pygamberiň mübarek agzyndan çykan doga, ozam doga çalynjak kabul bolýar diýýär. Hemişe ýaşaýşynda gerek, ozam şeýtseň bar-a pygamber sen näme diýýär? Mä nedime men isteşara, maslahat eden adam peşiman bolmaz, we mä habe men istihara, istihara eden adam şikest iýmer diýipdir aslynda. Yzdywaçyňda şikes iýesiň gelmeýär, mamlaňda şikes iýesiň gelmeýär, şogluňda şikes iýesiň gelmeýär. Hiç bir zadyňda şu dini ki Hudaý seni din edip iberipdir, öwse sen dünýäňi abat et diýýär. Ystyhara bolsa hem elde näme? Hem saýaň sygryny aljak, näçe kilo süýt berýär? 25 kilo. Ertir öljekmi, galjakmy kim bilýär, Hudaý bilýär. Süýdi guryjakmy, artjakmy kim bilýär, Hudaý bilýär. Başga bilýän-ä ýok. Şoňa salyp-da öwünişip gitseň, Hudaý täze seň diniň berekedi. Sen nämäňi abat etýär? Dünýäňi abat etýär musulman dogan. Inşallah Allah taala nesip etse, indiki jelese o Pygamber Aleyhisselam şol Benaýy Käbesiniň üstüne başga bir sandygyny gürleşip bolarys. Allah taala ömür berse. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.